Arkadaşlar bir pek yapacağım gideceğim. Dostlar garaşyň soganyny iýýä ondan soň Kim näme etjek sogany bolsa iýýär? etjek. Wiruslary öldürýä. Kim sogany iýýär? Eý. Hany sogan? Ýene oturlyga bile Eziz agam Hany ýetişdi. sogan? Arkadaşlar tek bir kazanacağım beni kazandırın. Daway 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 iýýä. Duzlap iý, duzlap Islam. Afiyet bal şeker olsun. Bol bol viruslar olsun. Tam telefonyň üstünde tam telefon görýärsiňiz. Eý men öm öp ejem. Iýýä o. Gapdallandyk Ömrüme sogan- oturma ony. Все равно ceza ceza dawayte. Ömrüme sogan iýen adam däl. Duzjan kessin o ýaman ýigrenýän sogandan. Arkadaşlar ekranı çift tıklayabilir misiniz? Çift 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 çift. Olary bizden şu bar öňde ýa-da tıklaýyn da gaýrat ediň dawayte. Utuldym-a Zuloý, Sogan beýtme. ýok sogan iýenokmy? Eý men iýip bilmen. Jezaly agam jeza aýna jezalydyr. Islam ce bak soğan değilse Süleyman Soğan. teşekkür ederim. Sogan o tentek so ýürek gusjak bolup otyryn. Oglanlar eliňizden geleni gyzlar barmaklaň. Arkadaşlar çift tıklayalım lütfen berabere gidiyorum. Barmaklam Gidiyoruz şu anda. telefonyň üstünde tam dedim oğlum. Jezalydyr ha bat ýok gowy jeza berjek. Atıyorlar sen ceza veremezsin bir kere tamam mı? O şu an benim takımımda. Ha görersiň ha. Ya, yapma. Oglanlar aýak allygyna barmaklaň. Belki dostlar kaç yaşında değerler. Çift tıklayın. Ekrana bakın, Gayret ekrana. edin, Gayret edin ya. Ece, Ece şu anda burada. Yayında. Vallahi Alty padarka alty padarka. Sizi tuttan o tarafını olumsuzları Guys Allah'a send me six rounds please. Six, six Oglanlar rounds. alty kişiden gül. Send. Gyzlar. Only six rounds. Arkadaşlar sadece. O tarafları dinleme. Eziz. dinleme. İki, Bize tıklan. iki gün, iki gün, iki gün. Olaram olaram açdy olaram açdy. Tamamladık, tamamladık. Çok teşekkürler arkadaşlar. Tamamladık. Iki gaty näme atýaňyz? Leyla teşekkürler. Sesin gelen ok. Maşinlik. Iki gaty iki gaty. İnşallah bir de alırsan. Süleyman teşekkür ederim Süleyman. Çok Iki çok gaty iki gaty Eziz çok agam. teşekkürler. Biraz çekti çekti atın atın onu iyi Süleyman sesini bak. Eziz. O tarafları anlayanlar bize tıklan ay. Ece nerede? Ece şu an yok. Eziz. Sesin var ya mı? Eziz. Ya ondan başka Nehmet bana bilem Gaýrat ediň barmakçylar. Eliňizden geldigiçe barmaklan jeza bereliň jezaly. Bat ýok bir twerk oýna dölüň. Oglanlar. Bir 40 bir 40. Gyzlar eliňiz Bol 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 bol. Ay bol. Os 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 kocam ya ay ya. Cemal mennel ol mennel. Bir minut soňky bir minut. Bat ýok taýynmy jeza çekmäne? Onuňkyny ýapdym a o gelýän. Eziz agam pus atyp bilerler soňky sekunt pus atyp bilerler agam. Soňky sekunt pus atyp Sa Aýna bu gün silent ýok welin ýeline başgasy geldi öýdýän. Süleýman Mary diýýä. Kim o? Eyvay. Silent her gün gelip Oglanlar atayım. Ben Süleýman. milyoner değil. Ay Muňa seret. Malika Arkadaşlar son sa Eziz Bahadır spasibo. Arkadaşlar son saniye ya. nauşnik tak sesim ýaňlanýar nauşnik tak. Son saniye ya. Bir dakika kaldı zaten. Kız ki ama ben bile Näme jeza bereli bulara? Näme jeza bereli? Daha Suwa kazanmadık. diýýär. Ýokmy hiç kim? Ey bir bir zat ata ýok bir zat. Hany bir atoklyň nirde? Ay yok hiç kimse ne yapayım kendi kendime mi atayım? Men garşyma geleňde bile hemme kişi eden edene. Oglanlar ýetdi yzymdan. Aman 10 sekund Eziz agam. Zuloy. Içerler bizi häzir şu şolar ýaly hissetdim. 5 Süleyman sesi. Eziz. Ooo, Zuloy. Kaybettim. Kaybettim. Süleyman çok teşekkürler ama kaybettik arkadaşlar. Ey, Leve Belceda. Ee, Malika. bat yok. Keller Bel, yedik. bel, Kaybettik. Belceda, bat yok. Me- Tamam Belal, kime bat yok. ben veriyorum? Yüzüne Uyska yazsın. Kime ben veriyorum? Sen ayna. Tamam Uyska yazsın. Tamam canım. Arslan hoş geldin ağam. Verdim. Ma uzadıp bilerimin galamı. Bat yok. Oh. Twerk edip ber aýdym açjak. E men ýa daway oturan ýerimde jeza çekmeli. Omo oturan ýeriňde omo olay. Twerk. Böyle böyle soň kyn jezalar berjek gel o prosto bir gyzyklanır Ýok aýly. oturan oturan ýerim oturan ýerimden bir jeza edeliň o ýa daw men diýen. Hoş. Adam falan. Ey gaýrat edäýo. Bolýa bir bir minutlap diliňi çykaryp ber şeýt. Şeýt bir minutlap. Eziz sag bol agam. Bol bas PK-ny başlat. Kabul ediň PK-ny. Hoş getdin. Yo yo. Ey atma. Ha? Gyzlara etýäniň ýaly, gyzlara etýäniň ýaly. Şeýt. E, Ü, S, K, A. Üska. Yo. Vay. Gyzlara läl etýän boldy, şöyle et. Gyzlardan gyzlar ne dilin bolýanmy? Şeýt. Bir minut. Ey, beýikme däro, şeýt diliň çykar. Ey, bile gyzlar gaç gidýär, neme, beýdip etseň-ä gyz durýar, näler senle, bat ýok. Beni tıklayın benim kafama lütfen. Men diyecek Muňa beren jezaň näme? Boldumy? Ee, atan kişinin ismini yazdırdım. Yo, yo, bol, wes chat bolanok diýär, normal edenok diýär gyzlar. Gyzlar Dilim- gowetsin diýär, gyzlar boldumy? Bolýam şul. Dilim ýara boldy, haw dilim haw. Dili ýara bolupdyr gyzlar, bolýam şul. Aýna, Ay men jeton Aýna. atyp bilemok, soň üçin adymy üýtgetdim. Aýna. haw. Seret bir minut, bat ýok diliňi çykar, diliňi çykar. Bolýam şol. Bolýam şol Aýna, gowy gowy edýän eken. Ok. Bolanok. Bolanok diýär Malika, seret. Bolanok. Bolýam sen özüň baha beräý, men-ä bilemok nädip. Gowy edýär çykar bat ýok. Bolanok. Sen başym çykan o ol işlerden men o. Bol özüm öwretýän seret. Şey, Vo vo vo. Telefona mı? Uy men takım arkadaşım. Ben gyz. Bolly. şey sen gowy görýär Malika şu wagt nätdi? Bolly ne İslam? Tamam Uyskan bu PK'dan sonra ararım tamam mı? Hadi tıklayın arkadaşlar son kapatıyorum. Hadi tıklayın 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 tıklayın. Koyabilir misiniz? Boldumy? Bolly bolly gowy diýär, gör näme edipdir gyzlar uje. Salfetka al. Malika al, Malika al. Yok görende sulanandır olamaz. Öttüm o yaşları. Hakamın at ne bileyim. Hoş geldiniz. Yani Oglanlar eliňizden geleni bar. Bago hoş geldiň agam. Bol.